Türkmenistanyň günorta günnäwir sebitlerine 8-10 may aralygyna dowam eden ýagynlyk howa şäher we oba ýaşaýjylaryny başaga ýetdi. Käbir sebitlerde elektrik energiýasynyň öpçünçiligine bökdönşük ýüze çykdy. Ekrançylyk meýdanlaryna uly ziýan ýetdi. Marinin sebit merkezine şäher infrastrukturasyna agram düşdi. Köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesiniň ýerdeminlerini suw basdy. Şäheriň çägine ýerleşen 2 gatly jaýlar şol sany Parahatlyk we Bayramxan köçeleriniň ugruna ýerleşen ýaşaýyş jaýlary hem ýagyşdan ziýan çekdi. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteojurnal neşrine görä 8-10 may aralygyna ýurdun çäklerini ýagan ýagyş käbir sebitlerde ygylyň aýlyk kadasyndan ýokary boldy. Meselem Mar welaýatynyň Bayramary etrawyna may aýyna ýagan ýagyşlaryň göwrümi ygylyň 6 aýlyk kadasyna deňeçer boldy. Bu görkezji ygylyň sebitdäki ýyllyk kadasynyň takminan 40 göterimine barabar boldy. Jemaat hojalygy müdürlikleriniň işgärleri dowamly ýagan ýagyşlaryň netijesinde köçelere üýşen suwlary aýyrmak işlerine çekildi. Ýagşyň ilkinji gününde jemaat gullugynyň işgärlerine şäheriň esasy köçesiniň, Mollanepe köçesiniň suwlaryny aýyrmak buyruk berildi. Vilayet häkimligi we şäher häkimligi bu köçäniň ugrunda ýerleşýär. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy jemaat gullugynyň işgärlerine sarglanýar. Ýerdeminlerini ýagyş suwlary basan köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýaşaýjylary ýardym sorap ýaşaýyş jaý müdürliklerine ýüz tutýarlar. Ýaşaýjylar ýaşaýyş jaý müdürliklerine jaň edip ýardym soraýarlar. Müdürligiň işgärleri özleriniň giýjesi bilen suwlary sordurmak işleri bilen meşgullanýandyklaryny, suw sorjy nasoslaryň ýetmezçilik edýändigini aýdýarlar. Ýygyderli işledilýän nasoslar hatardan çykýar. Nasoslar oňorulýança jemaat gullugynyň işgärleri köp ýerde bedire bilen suwlary çykarmaly bolýarlar. Diýip bir şäher ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar şäherdäki oňorulmadyk ýollarda batgylygyň emele gelendigini aýdýarlar. Bu ýagdaý oba ýerlerine has köp göze ilýär. Oba ýerlerinde köçeler gaty palçyk, adamlar juda zerurluk bolmasa dasaryk çykmajak bolýar. Diýip bir oba ýaşaýjysy gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary dowamly ýagan ýagyşlaryň fonuny sebitin köp sanly mekteplerine hepdäniň ikinji ýarmyna okuw sapaklarynyň geçilmändigini aýdýarlar. Vilayet bilim müdürligi okuw sapaklarynyň ýatyrylýanyny resmi bildiriş bilen oglan etmedi. Ýöne eni atalar ýagyşly howada köçelerde palçygyň emele gelmegi bilen öz çağlaryny mektebe iwermedligi saýlap alýanyklaryny aýdýarlar. Dyngysyz ýagan agyr ýagyşlar sebitdäki ekrançylyk meýdanlaryna da ziýan ýetirdi. Ýol ötün etrawynyň bir ýaşaýjysy ýaňa bir görüş alınan gowaçy meýdanlaryna ekine uly ziýan ýetendigini gurrun berýär. Güýçli şemal ýaň bir üsüp barýan gowaçylary ýatyrdy. Ýetisip gelýän bugdoýlary hem suw basdy. Kärende ýerleriniň heni suwy siňip ýetismedi. Melliklerdäki gök önümler hem suwun içinde galdy. Diýip ýol ötünli ýaşaýjy gurrun berdi. Ekrançylyk bilen meşgullanýan köp sanly hojalyk mellek ýerlerine ýagyş suwlaryny sowmaga çalyşýarlar. Meýweli baglarym güýçli ýagyşlardan ziýan çekdi. Nowçalan meýweli agaçlaryň nowçasy döküldi diýip bir bagwan gurrun berdi. Mar welaýatynyň Oguzhan etrawy hem ýagyşdan uly ziýan çeken sebitleriň biri boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu sebitde onlarça ýyl mundan ozal Sowetler döwrüne gurulan ýaşaýyş jaýlaryny suw basanlygyny, käbir hojalyk jaýlaryny öý goşlarynyň suw basyna galanlygyny habar berýärler. Ýaşaýjylar howlu jaýlarynyň fundamentleriniň şordan ýaňa pytrap ejizlendigini, ýaşaýyş jaýlarynyň hem üçöklerinden hem fundamentlerinden suw geçip öýleriniň kösenýänliklerini gurrun berýärler. Soňky günlerde Türkmenistanyň günorta günnäwir goňuşda Awganystanyň demirgazyk sebitlerine hem agyr ýagyşlar we suw joşkunlary helakçyligi getirýär. Awganystanyň de facto dolandyrjylary 12-nji maýda agyr ýagyşlarda we suw joşmalaryna baglan welaýatyna azyndan 1630 adamyň yaralananlygyny hem de bu sebitde 2660 ýaşaýyş jaýynyň ýykylanlygyny ma'lum etdi. Ýurdun Badaxşan, Takhar, Gor we Faryab welaýatlary hem agyr ýagyşlardan ziýan çekdi. Dyngysyz ýagan ýagyşlaryň hem de suw joşmalarynyň netijesinde bu ýurtda şu wagtda çyn adynan 315 adam helak bolupdyr. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň günorta günnäwir sebitlerine şäher we oba infrastrukturalarının agyr ýagyşlara taýýarlyksyz bolanlygyny, ýaşaýyş jaýlaryna şol sanly köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerine üýşen suwlary nasoslar bilen sordurup aýyrtmakda kynçylyklaryň bolanlygyny habar berýärler. Bu aralykda ýagynly günlerde Mar sebitine elektrik energiýasynyň öpçünçiligine hem bökdönşük ýüze çykdy. Vilayet merkezine we köp sanly ýylatly nokatlarda ýagyş ýagan günlerinde elektrik energiýasynyň öpçünçiligi kesildi. Öpçünçiligiň dogry kesilmedik ýerlerine bolsa tok öçüp ýanyp durdy diýip yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Vilayet merkezine svetoforlar ýagynly günlerde kadaly işlemedi. Bu ýagdaý şäheriň köçelerine ulugdyk nışyklaryny emele getirdi. Şol bir wagtda sebitde ýagyş ýagan günlerine telefon aragatnaşy hem bökdöldi. Öýjükli aragatnaşyň
giyilip peseldi. Adamlar aragatnaşyksyz galdy diýip bir Sewit ýaşaýjysy gurrun berdi. Çetki obalarda emele gelen aragatnaşyk problemleri tas 4 gün töwereg dowam etdi. Mary şäherine 10-njy maýda svetoforlaryň işi kadaly ýola goýuldy. Elektrik energiýasynyň öpsünçligi 11-nji maýda gaýtadan dolu dikeldildi diýip habarçylarymyz maglumat berýär. Türkmenistanyň hökümet resmileri we Mary welaýatynyň häkimetleri 2 gün dowam eden ýağışlar barada beýanat bermedi. Döwlet mediýasy günorta günnäger Sewitde bolup geçen güýçli howa hadisesi barada maglumat bermedi. Azatlyk radio Sewitde bolup geçen adatdan daşary ygyrly howa we onuň getiren netijeleri boýunça Sewit häkimliginden tesbir alyp bilmedi.